berkarar watandyň edermen gerçekleri, watan ogullardyň mertebesi bilen watan beýgelýär, watan gorugynda syýmaz kalabyr. Adatça watany mertler, mertler bolsa watan beýgelýär. Watan gorugy iýen halal duýduny saklamakdyr. Watan biziň her birimiz üçin elýetmez mertebedir. Munuň da sebäbi watan söýgüsi soňlanýan näme? Watan söýgüsi hemişe joşup duran mukaddes duýgudur. Şeýle bolanlyk üçin dine mertler, watanyň mert ogullary watany beýgelýärler. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň beren terkerde başdy Gurbanguly Berdimuhammedow.